31-nji jelese. Hawa, 31-nji jelese Hazreti Ýusuf aleýhissalamyň gürrüňine degişli gürrüňler. Ýöne şu arada bir siri mebahysleri öwürtip alyp barýarys. O-da näme, jamaada her wagtda-da bolan zat, täze tapylan zat däl. Şubahatlar bolýar jamaada. Her ýerde hak bar, batyl bar. Her ýerki adamçylygyň içinde Ferowun döräpdir, Allah Taala şoňa ondan Musa-da iberipdir-de. Oňa Ferowuna nefs bar içerde, şeýle dälmi? O zaman Musa'ya akylla Allah Taala insana beripdir. Ferowuna nefs insanyň wujudyna goýupdyr. Oňa Musa'ya akylla goýupdyr. Şu iki däne uruş, dawa Rabbim Allah öz pak kelamynda näme diýýär? Ve lizalika halakahum. Biz sizi şundan üçin ýaratdyk diýýär. Nämeden üçin? Dawadan üçin. Uruşmaly. Kim bilen? Özüň bilen uruşmaly öňçe. Allahny razy etjek bolsaň, özüň bilen uruşmaly. Nefsiň bilen uruşmaly. Her kimiň gapdalynda bir şeýtan bar. Şo bilen biz uruşmaly. Ýogsam Allahny razy edip bolmaýar. Jamaada-da hem şu nefs şeýtana görä bolup berle bar. Hem ola bilen-de hetmin sen ýoluň belli etme bolýar. Ahlak bilen alyp barýan tertibiň zadyňy belli etme bolýar. Ýogsam olar seni öz ýoluna çekjek bolýarlar. Onsoň şol ugurda indi şu ýaňky bir sürü mebahysler ýeke ba, ölülen kömek islemelimi islemelläň üstüne. Ona haýtan munda bol nagadar gürrüňler bolup geçdi-de. Bu heftedeki bu günki hepdäň ahyrky günü şeýden jeleseden. Erte agşam ýok, birigün agşam ýok. Juma gün inşallah tar ýamaşadan Allah Rabbim towfyk berse saglyk bolsa başlar. Onsoň indi ştada Şu ölüni çagyrmaly, ýa falany ýetişeweri. Eý, Osam şoň çagyrjak bolsaň, öňünçä şoň gelýänligini sabyt etmeli. Şta gelýän bolsa şo, o gelenden soňram ondan sonra başga gürrüň tapylýar-da. Hudaý oňa ejazet beripdirmi, bermäpdirmi, sebäp goýupdyrmy, goýmapdyrmy? O gürrüňlerden jüdägäni öňünçä şoň gelmekligini, arada barlygyny, näme, şoň gidip gelýänligini, şoň şeýle bir gudraty barlygyny sabyt etmek bolýar. Onsoň Kurana baramyzda üç däne aýaty Kuran bar ştada. Men o zähmet çekip gelen öz musawwedem da şi. Onsoň şu üç däne aýaty Kuranyň üstünden şu gürrüň açyklanýar gaw edip ki ölüp giden adamyň ruhy Bir öwrülip bu dünýä gelmeýär. Geljek-de bolsa ibermeýärler. Onsoň men ştada üç däne aýaty Kuran aýdakanam şuň gapdalyndan biz näme etmeli? Dogry ýol tapjak bolsaň, hawa, dur, şu aýaty Kuran şeý diýýär. Haýsy bir müfessir şuny şeý diýipdir? Ähli sünnetiň ulamaý muhakkyklary bar. Şolar kim şu kefe aýdypdyr? Onsoň şu suratynda biz eger gitsek, inşallah taala alyp barýan ýolumyzda gaýgysyz gitjek. Şu o näme diýip? Şu aş Hudaýdan gelen çagyrma diýip bereli bar. Oňa şo-da näme etýär? Aýaty Kuran okaýar saňa bir. Inälekem Allah Taala aýdypdyr diýe. Aýat 85 Sure Maide ýa eýýühellezine amanu Eý iman getiren adamlar ittakullah Allahdan gorkuň. Hawa başga näme? Webtagu ilehil wesile. Allah ýakynlajak boluň, wesile talap ediň diýipdir. Öwliýalarda-da wesile diýipdir. Pygamberler-de wesile, şehitler-de wesile. Çagyrýas biz özüni çagyramzak kim oň diýe. Biz wesile diýip çagyrýas diýe. O Allah Taala özi wesile tutun diýipdir diýe. Oň şondan bir lehze dur diýmek islädi. Näme? Sen şu aýaty Kuran okaýanyň aýaty Kuran. Kurana biz hem imanymyz bar. Seň imanyň bar, biziň imanymyz bar. Şu aýany kim şeýdip tefsir edipdir? Ähli sünnetden. Şuny soramaly. Sadaja gürrüň şi. Şu külli mantagy türkmen sährada bar-a sen göti başyny ýygnasaň, 15 däne gürrüňden kän däl şi. Oňşulman gezip ýör ahyr. Bir-birini ýüzüň gözi ýapylman gezip ýör. Olaňa Wahhabi diýýär, olaňa Osmani diýýär, oňa bir zat diýýär-ä. Şuň hemmeni ýygnasaň 15 gürrüňden kän däl. Onsoň o-da aýaty Kuran okaýar, bu-da aýaty Kuran okaýar, bu-da aýaty Kuran okaýar. Her haýsy öz aýaty Kuran okaýar. Om garasy näme etdi? Oda galdy. Näce bolýar? Munuň ýanynda Kuran okaýar, oň da ýanynda Kuran. Kuranyň ol näce? Näce düşünmeli hanyna muny? Şoň sadaja gürrüň şi. Şoň şu alyp barýan ýolunyň dogrulygyny Kuranyň ýoluna soramaly näme? Kim şu aýaty şol tefsir etdi? Sada şu gürrüň soramaly. On şoňa baranda belli bolýar şo. Şu elek şu bilýärmi şu elek? Şu Magtymguly şahyryň kitaby däl Kuran. Hä? Magtymguly şahyryň kitaby dä, aý Magtymgulyň şeý diýdigi-de bolsa bolamaly. Beý diýdigi-de bolsa bolamaly. Üç-dört däne ýorgut çykarsaň, Kuran o dä, Kuran Rabbim Allanyň kelamy. Pygamberimiz 23 ýyl mana tefsir edipdir. Sahabalar tefsir edipdirler, tebe tabein şo 1400 ýyl tefsir bolup gelipdir. Indi şu 1400 ýylyň içinde eger birçe däne tefsirden getirip bolsa, hi? Webtegu ileyhil wesile, Alla ýakyn edjek bolsaň wesile talap ediň. Eger birçe däne tefsirden getirip bolsa, hawa şu öwliýalary çagyrmaly, pygamberleri çagyrmaly, biz-de çagyrjak şony. Şu 1400 ýylyň içinde ýok şu aslen. Ýa, aslen ýok şu gürrüň. Oşa ýok gürrüň nireden tapýarlar? Şu özünden aýtýar. Şu taýda muşkil saz bolýar. Onsuz maňa-da habardar bolmaýar. Şeýle men de torba çamaň diýende, şu Kuran okuyulýar, Hanefi mezhepden. Nireden aýtýarsyň? Üç tane aýaty Kuran okaýyn, gapdaldan bar, mufassirleriň de bar, şonuň hakynda akballar gelmeli. Ýöne aýaty Kuran bilen özüň istidlal edeniň bilen, ýok amma şu kommunistler bar, şu kommunistler. Hatda şu şu dehrile. Şu dehrile materialistler de öz ýanyndan özi Kurandan malahym öz tertibini sabit etjek bolýar. Her kim şeýle. Kurandan sabit etjek bolýar. Emma Kuran Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Men kâle fil Kur'ani bi re'ihi. Her kim Kur'an'ı öz nezerine görä bir kep keplese. E, meňe kelläme şu form gelýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem fakat kefere şul adam diýip dinden çykylyşy diýip. Men kâle fil Kur'ani bi re'ihi. Her kim Kur'anyň hakynda bir kep keplese. Aýatyny okaýar, terjimesini okaýar, tefsir okayıp durup öz reýini kepleýär. Fe asabe. Dogry da keplese, fakat ahta ýene ýalňyş diýip. O näme diýip? Şoňki şu Kur'an tefsir edilipdir. Şony düşünjek bolsaň bu gidilmeli ýol bar. Şu gidilmeli ýolundan git diýipdir. Men kale fil Kur'ani bi re'ihi. Her kim iki bar ahim. Kur'anyň hakynda öz reýine bir kep kep diýip pygamber sallam. Üç tane hadis. Ve huwa ala wudu'in. Dehrette barmyşdyk. Fel yu'id wudu'hu. Gitsin dehreti täzesin şu diýipdir. Näme diýip? Şol şu Kur'anyň hakynda istidlala şahsy etmeklige hiç kimiň haky ýok musulmanyň. Baýat şuny Pygamber sallallahu özünden sahabalar, tabein şu arka-arka ähli sünnet Hanefi mezhep gelipdir da bilýäň. Bu tadak mesal mesal etiqadi fal Hanefi mezhebiň gürrüňde. Çünki etiqada da kahan dört mezhep ähli sünnet bir da. Şony arkada musulman dogan sorap bolmaly. Şeýtsek inşallah bar ahim hiç aslan mar arkaýyn beter arkaýyn gider inşallah alyp barýan ýolumyzda. Hop. Indi baraýly awalky aýata. Awalky aýat aýy sure Mu'minun 17-nji paraň içinde. Ýa 18-nji paraň başy hawa. 18-nji paraň başy. Sure Mu'minun aýy sedinde, Nebed Nuh sedinde şu tada bir adamyň ýagdaýy gelýär. Hatta iza jaa ahadahumul maut. Ýagdaý şeýle diýýär ki, şonuň başlarynyň birde meni ölüm gelýär. Biziň başymyza ölüm geljek. Biriniň başyna ölüm gelýär. Şonda şol adam wagty öljek bolupdy. Awal dogry amal etmäpdir. Dogry şerigat ugruna bolmapdyr. Şonda Allah Taala bir tagaza etdi. Qala rabbirji'un. Ya Rabbi Allah men öwür yzyma. Meni indi gelipdir janyny almana, perişdeler ruhuny alyp gitjek bolýarlar. Şonda tagaza etmändir. Qala rabbirji'un. Ya Rabbi Allah öwür meni. Näme diýip öwürjek? La'alli a'malu salihan fima taraktu ya Rabbi ta ki men amaly salyh edeýin, terk eden işlerim hakynda. Owal köp işler etmäpdirin. Men gitjek, öwürläp yzyma dünýä şuny jubran etjek. Allah tarapdan näme diýýär? Kelle, hergiz boljak zat däl diýýär. Öwrülip yzyma gaýtjak diýip aýtdy. Inneha kelimetun huwa kailuha. Bu muň aýtýan kepimi diýýär. Men yzyma öwrüljek diýip aýtýar diýýär. Bolmaýar bu diýýär. O näzire? Wa min waraihim barzakhun ila ýawmi yub'athun. Ölenden soňra şonuň öwlerinde perde bar diýýär. Ta görden gopýan çala öwrülip dünýä geljek bolsalar başarmaýarlar. Indi sada sadaja şuň terjimesi şeýle. Öwrüp gitjek bolýar, başaranaklar. Abydy Ahun tagsyr sada indi şuny terjime edipdir. Men Abydy Ahun tagsyryny kysmyny aýtýanym, elleti näme? Tamamy müfessirler şuny şu form terjime edipdirler sada. Abydy Ahun tagsyr näme diýýär? Ynsan ölüp dünýäden gitse, dünýe bilen şonuň arasynda nihaýatda möhkem diwar bardyr. Bir dünýeden gidipdir, Jeset salyýeti, indi ruhuny alyp gitdir, öňki jelese gürrüň boldy, ruh nirdedir, şeýle däl. Ynsan ölüp dünýäden gitse, ynsan bilen şonuň, dünýe bilen şonuň arasynda nihaýatda möhkem diwar bardyr. Näce diwary? Ýagny jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýen jaýda bolar. Ara öwürjek bolýar, şondan soňra öwrüp yzyna ibermeýärler. Bu bu awalky aýatyň gürrüňi. Ikinji aýatda Sure-i Enbiýada 95-nji aýat we haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarjiun. Haramun ýani memnu. Ýani mahal ki bakti bir şähri biz dargatýas diýe Allah Taala helak etýär, olar yzyna öwrüp gelmeli diýen gürrüň bi hiç ondan soran ýok. Gitdiňmi gitdiň, öwrüläp bu dünýä gaýtalyp getirjek hiç wagtda ýagdaý ýok diýip. On üçünji aýat mundan beter gawy açyklanýar bize. Sure Zumer aýy çehelidir. Öňçäk bir mefhum aýa men düşündireýin-de. Elbetde owalky derslerde-de geçen gürrüň. Adamzadyň jany iki wagt alynýar. Jan iki wagt çykýar şu wujudyňdan. Bire öljek wagtyň çykýar. Bir-de ýatjak wagtyň çykýar. Osam şindi öljek wagtyňa çykdy indi gitdi indi. Ony alyp gitdiler. Ony öwrüp gelýän günüň gürrüňi ýok indi. Indi ýatyda bir adam, şuň jany ruhy çykýar şuň. Osam şuň ruhy çykanda gezmäne gitýär. O öňki jeresede gürrüň boldy ki, şoň bilen gidip ölle bilen ol alem berzahda mulagat etýär, zat etýär, diş görýär, lowhul mahfuzdan zatdan. Osam şu jeset ýaty, Şindi ruh çykyp gitdi. Indi şu ruhuň hakynda iki däne feýsele bar. Ýa şuň wagty dolupdyr, alyp galýarlar. Ýa wagty dolmapdyr, yzyna iberýärler şuň jesediniň hakynda, jesede garşy. Ta ki bir belli wagta çenli. Ilerek hem şuň gürrüň şu. Allahu yetawaffal anfus Allah janlary alýar haçan? Hine mawtiha öljek wagtynda bu awalkysy. Wallati lem tamut fi manamiha O ýene bir jan alýan wagty Allah Taala haçan? Fi manamiha ukuda jan alýar Allah Taala. Indi gürrüň şu ukyň üstüne. Feyumsikullati qada aleyha'l maut. Ol ruhy ki oň wagty dolupdyr. Feyumsikullati o saklanýar ony. Onuňki wagty dolupdyr. Ve yursilul uhra ila ajalin musamma. O ýene biri bar oň wagty dolusyz. Ony belli wagta çenli ýamaşan jesedine öwrüp-de yzyna iberýärler. Inne fi zalika laayatin liqawmin yetefekkerun. Bişek şunda aklyny işletýän adamlara ulakan-ulakan nyşanylar bar. Ki ynsanyň jany çykmaklygy, ýa kyýamatdan kyýamatda bar hem öwrüp dirilmekligiň en işi güni ölüpdiň, dirilipdiň. O zaman ne musulman doganym sada gürrüň şuň üstüne. Ynsan jan çykýar-da, Ýataňda-da jan çykýar. Allah Taala näme diýýär? Feyumsikullati qada aleyhel maut. Ölüm möhüri gurlupdyrmy şoňa? Indi ölmeli bolupdyr-da, şon saklanylýar şon diýýär. Amma Allaň saklanan, saklanyny näme öwrüp yzyna gaýtmaly şoň? He? Allah saklanylýar diýip dur-da. Wagty ki Allah Taala bir ruhy saklandan soňra ol öwrüp yzyna näde çykyp gaýtmaly? Şu musulman dogan boljak gürrüň däl. Men sahaphanamyň ady näme? He? Baý hawa. Baý familiýalar olaň ady başga bir zat. Safa, Safa. Safa baý feýdämi? Şo bende de ýatyk galypdyr da şo bilýän. Änemet daýy dedem bar ýolun harýanda, şirket dawany. O da ýatyk galdy şo. Ýatyk galypdyr, aýagy şeýläldi, şo giden şo. Çykypdyr, jan çykýar, hemme kişiň çykýar. Soň ýerine öwrülip bermäpdirler şo musulman dogan. Onsoň şu Kitabul Mu'temed fil Mu'tekad Allama Turfuşy rahmetullahi aleyh Sefei Sedi Bisinosynda Garny Heftimyň kitaby şu. Garny Heftimyň kitaby. Şonda aýtýar we ejma ehli hak ki murdara baz dunýa neýaren diýipdir. Ejma ehli hak şi ki murdara baz dunýa neýaren. Farsy gadym da. Şo wagtyň gadymy. Ýani be dunýa baz nemigardanen diýip aýtdygy. We ýene Sefei Sedi Çeldosynda aýtýar we iman bedin jümle wajib est. Ki her kesi bemiret u der berzah est. Ta wakt ba's, ýani dobary zinde şuden, çenanki Hudawende Mutal mifermaýat, we min weraihim berzahun ila ýewmi ýub'atun. Şu arada perde bar, şu berzah bar, ta ki öwürläp görden gopýança nirde diýdi, we iman bedin jümle wajib est, ki her kesi bemiret u der berzah est. Şu tada şu. Om öwrülip badaky bu dünýä gelýär diýen gürrüň wagty ki ýok bolandan soňra, otam ondan kömek islemeli, ondan çagyrmaly. Bu penşenbe gün gelýär, duşenbe gün gelýär, irki gün gelýär, aýlanyp gezip ýärler. Şuň hemmesi näme? Bir iştibahlar ki biz türkmen iliň arasynda bir bietibar kitaplaryň üstünden tapylypdyr musulmanlar. Onam ştada Molla Ali Kaýry rahmetullahi aleyh Mirkatda Kitab-y Tibbe we Rukada bir hadis bar la adwa we la tiyara. Şoň zemninde bir däne iki däne agyda edipdirler ştada ulamalar. Ki Kanet tez'umu araplar şufaryň güman etýärdiler. Enne ruhal qatil allazi la yudriku bi ta'rihi tasiru hamma. Araplaryň bir etikady bardy diýär ki wagty bir adam öldürilse O zaman gatyl kimligi belli däl diýýär. Gatyl kimligi belli däl, öldürilipdir, bu-da gömlüp gaýdylypdyr. O zaman araplaryň etikady şudy diýýär ki, şol adamyň ruhy näme? Baýguş bolýar diýip aýdar. Siz baýguş diýýäňiz däl? Joguda. Aşak baýguş diýýär. Baýguş bolýar diýip aýdarlar diýýär. O zaman şo baýguş bolup gelip, ýaňkyň öýüniň ýanyna, şoň daş töwereklerine, Iskuni, iskuni, maňa suw beriň, maňa suw beriň. Ýagny meň ölümiň, meni kim öldüren tapyň, meni kim öldüren tapyň. Şu bolam tagaza edip, feýda adraka ew udrika bi ta'rihi tarat. Her wagt ki şoň gatyl bilindimi, onam şony uçup gitýär diýip aýdarlar. Fe abtala sallallahu aleyhi ve sellem hadal etiqad. Pygamber şu etikady batyl şu diýip aýtdy diýýär. Ölüp giden adam ki ölüp gidipdir, oň gelip ruhy baýguş bolsun, falan bolsun, he? Gelip de wala hem ol öz wala hem gatylyny belletjek bolsun. Şaýyp bir diýsin da, o zaman jahiliýet etikat. Türkmeniň arasynda bar şu wagtçy. Kim bilýärsin? Türkmeniň arasynda bar şu wagtçy. Hawa da bir wagtda biziň hany ýokary okamyzda bar da, bir wagtda biri ölüpdir de haman, ohm ol ýaňky jir-jirek jiýen otakda bir zat aýtýar, hany ejeň ruhy gelipdir diýýär. Men ol gulagym eşden gurdy. He? Ha, şo jire. Şol bar, ýalňyş gürrüň şu zatlar. Şol ýaňky ýaňky o jir-jirek öýde ses edende, biziň ýokary okamyzda näme diýýär bilýär? Falan ejeň ruhy gelipdir diýýär. Ejeň ruhy ne işleýär bu tabi? Ejeň ruhy aýlanyp beren bolsa, indi öwde gürrüň bolýar öde. Sen eger şu ruh öwrüp gelýär diýseň mara, yzynda ulakan muşkul tapylýar. Ony men özüm aýtmaýyn. Näme kim Imam Rabbani rahmetullahi aleyh näme diýýär? Jildi do mektube penjahe sefid divisçar çapy jedidinde şeý diýip aýtýar. Nezde fagir, özüne aýtýar Imam Rabbani rahmetullahi. Gowly be nagly ruh az gowly be tanasuh hem sagytdyr. Tanasuh diýip bir zada diýilýär. Tanasuh diýenleri bir kafirler şol etigatlary bar. Bir adam ölýär. Şuň ruhy gawut dereje kemala ýetmän gawy adam bolup ölmepdir da, şol öwrülip diýe ýene bir adam ruhuna girýär. Jesedine girýär. Oňa ýomaşan bir jesedini ýaşaýar, ýaşaýar, ýene kemala ýetip bilmepdirmi, ýene bir jesediň wujuduna girýär. Şuňa diýýär tanasuh. Ýa hamana ölüpdir, öňküden de tereke bolup ölüpdir, şeýdem. Bu heýwan ruhuna jesedine girýär diýip aýtýarlar diýýär. Tanasuh diýip şuňa diýýärler. Imam Rabbani näme diýýär? Meň ýanymda diýýär, gol be nagl ruh. Ki biz ruhlar öwrüp gelýär. Gabyrdan çykýarlar, dünýä gelýärler, aýlanyp ýa diýmeklik az gol be tanasuh hem sagatdyr. O ýak awal kaýdan etigadym bar. Ki ruh çyksyn ýa heýwan jesedine girsin, mundan da terekeläkçi diýipdir. O näme diýip? Zira der nakly ruh, eger biz şu ruh gabyrdan çykyp gaýtýa, bilmeýän gelip duran iliň ahyry aýlanyp gel, alem berzahdan çykyp gaýtýa diýseň, onda näme bolýa? Ematete bedene evvel est we ihýaýy bedene sani. Hop, o taýdan gabyr azap bolmaly sen. Ýa şu da nygmat bolmaly ýa gabyr azap bolmaly. Şoň birden biri bar bolmaly däl. Onuň şu taşyňa muşkil tapar ýedi. Pes bedene evvel ra. Ol jesedi ki otadiyeti. Pes bedene evvel ra az ahkamy dowzah çare ne bu? Şo tada ýa cennet ýa cehennem şo. Ve az azab ve sevaba kabr gozer ne diýe. Gozer ne diýe gadim farsi da. Şol iki kabirde ýaty, sen şo ruh çykaýtýar diýseň, o tada oňa azap berilmeli. Ýa o tada nygmat görmeli. Odam ştada diýe azapdan azaplan adam bolýar da ştada. Şeý dämi? Ştada jur gelmeýär diýe. Engarem ýani fikr mükünem kim mu'teqadan naql ruh. Olar ýeke ruh öwürip gidip beýle şeýle gidip gelip diýip aýtýarlar. Ma'lum neýs belli däl şla adamda diýe ke be azaby sababa kabr gail başan şla azaby kabra imany barmy ýa ýok şla diýe. Sen azaby kabra imanyň bolsa şo da nähili çykaýtmasa diýe. Ve be haşr neşr mu'tegad bolan, aşy öwrülip direlmeli imany barmy haşr kep aýtýan adamdan özi diýip. Efsus, hezar efsus, in kysm bettalan, batyllar diýip aýtdy da, Hodra be mesnede şeyhi gereften diýe. Ne men pir diýip oty diýe. Ve muqtaday ehli islam geçen bir topar adamdan muň ine şikет men pirim diýip diýe. Zallu fe azallu, gomrah şeden de gomrah kerden. Kimden alyp bolupdyr Ymam Rabbani rahmetullahi aleý? Ady, ady pirlerden biri, ýogsam pirçilik bir gawda da, bir ymam, bir Rabbani ulamalary bolsa, zatlary bolsa ýanynda peýdalansaň, oň adyna sen pir goý, näme goýsaň goý, asyl şondan bir peýdalanmakdy da şeýdem. O zaman aýtjak bolýanym, şi etigady ki bar ahyn şu baş arada şun şu form düşündirilýär ki emana öwrülýärler çagyramaly, falan edamaly musulman dogan. Her ýerde bar şuň hakynda dusany bähs etmeli bolsa, öňçe şuň üstüne gürrüň etmeli. Siz şolaň dünýä öwrüp gelýänligini sabyt ediň. O öwrüp gelenden soňra näme etme bolýar? Şuň üstüne gürrüň etme bolýar ki, şolar peýda berip bilýärmi, zerer berip bilýärmi, zat edip bilýärmi? Emma wagty ki bihabar da. Onuň şu bihabarlary Allaha bahabar bilen marahim baba barabar etmeklik şu näme musulmany etigadyn imany bir gaty bir hatara oklaýarlar. Allah jan towfik bersin inşallah da doga edeydik. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.